Aýtma. Onuň Onuň üçünji işimem bar, ýöne ony aýt, ony aýdyp oturmaýyn. Bir ýerde duramok. Menem ikinji işläpdim häzir. Nirde işläpdiň? Biri Bolşoýda salonda işläpdim. Pro Beauty Labda. Ikinjisem bu taýda Bystroý nožniside işläpdim. Dördümi? Dördü. Sekiziň öňündäki. Aýlyk alýaňmy ýa tapyň ýaly işläniňe? Biz elli-elli işleýäs ikisinde-de. Gündelik alýas. Ýöne gündelik alsaň sowulýar bolýan şon. Şony toplap almaly. Üç aýdan bäri arzuw edip ýörün toplap alsadym diýip bolýan. Ýöne alynýan zat ýok. Menä gürleşende başda maňa diýdi, işläň işläň ýaly eliňe alýaň diýdi. Men aýtdym, niýe meniň diýdim, gerek däl diýdim maňa diýdim, aýlyk El-elli işleseň o taýda hiç zat düşenok-a. Häzir sen doňýar efir. Sen güýmülde. Sen doňýaň. Sen doňýaň. Ýok men şu gün doň däl. Doň dälmi? Nirde seni kwartira çykaňokmy ýa diňe nemeden sindemi? Sinde men klientleri taşlap çykyp bolmaz-a. Sebäbi Özüme galsa çykardym ony şu klientleriň göwnüni ýykmaýyn diýen. Bolýar. Goşjak boldum neme şo taraplara. Neme diýdi? Göni Wodnikow diýdi, men aýtdym, sag bol, sag bol diýdi. Özüň nirde ýaşaýaň sen? Men bärde, Olimpik tarapda. Bo, ýaman uzaklapsyň-laý. Hmm, gaýtdym-a. Boş putumy toplap, bar zadymy toplap, şo tarapda. Dogry. Eý, bolýa-laý. Gymyldaber, ýaşaber. Näme täzelik? Täzeligem ýok-aý, irden gitýän gündelik iş, agşam gelýän. Hmm. Kimler bilen bu günler? Liçny woproslardan gürrüň. Arkaýyn birler sen tanaýan ýok. Hä, 3000 adam seredip otyrýar. Men 2000 podpisçik. Aýtýar, men 2000 podpisçigimden bir adamam ýok efirimde. Eý men şu öňki gezek seň bilen efir açanym ýadyňa düşýärmi düşenokmy bilemok. Ondan soň wapşe efire girip göremok men. Hmm. Bu näçe ýyl bolup gelýär ol. Şonda ne deýin? Hmm. Narhalam barmy? Ha, alo doňup gelýäň. Berme şondan soraglar aý. Gowy конечно bar nirä gitdiň? No bar bolsa bar diýdä näme? Erbet zat soraýanmy senden? Efirde otyşma. Eý şo onda adam barmy? Adam ýok efirde ikimden başga. 3000 adam bar efirde. Diňe olar nirä sen tanyşsaň ötýän barysy. Haýyr ýa bende bular ýok. Kim bolsadam tanamok. Bir, bir adam bar şu ýerde. Näme diýer? Tatow Merdan. Ana şol meniň podpisçimde bar. Galanlaryny tanamok. Eý bolýala. Sen nä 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 grafik boýunça smena boýunça işleýäňmi näme etýäň o taýda? Men boş wagtym barýan. Boş wagtym. Äý bu zatdy bilýäňmi ýaňy başlan wagtyň pul kän bolanok welin ýöne soň özüňe klient toplap arassaja işläp eliňi düzseň bolýa tak şto gymyllaber. Bir gün boş gelersiň bir gün abed. Sen sen da şükür et olsun gyzlaryň çykdajysy az bize biziň-ä çykdajymyz gidip dur ýaman çykýar o. Men nara ellellä, ellellä gepleşdik bizem. Karoçi men hiç hili çykdaýy çykaramok, barýan, oňarýan garşy. I şo mysal üçin 300 rubl bolsa bir prosedura, karoçi oňaran zadyň 300 rubl bolsa 150 onki 150 meniňki. Men hiç hili sredstva zadyny alamok, özi alýar. Diňe azap senden. Diňe oňaryp gaýtýan. Boldy.